5-nji sentýabrda Mary welaýatynyň Mary şäherindäki käbir döwlet dukanlarynda yerli un çäkli möçürde satyldy. Ilat köpçüligi unyň gapdalyndan 2 kilogram daýlanan kartoşkany hem satyn almaga mejbur edildi. Unyň satylmagy bilen bagly döwlet dukanlarynyň öňünde adamlaryň ýene uly nowatlary emele geldi. Şu gün Talstoy köçesiniň urunnaky 2 sany döwlet dukanynyň öňünde uly nowatlar bardy. Un satyn almak üçin bu ýerde nowatda duran adamlar yerli unyň gelendigini ýöne ýaşaýjylara diňe geçen aýyň paýogynyň ýagny maşgaladaky her adam üçin diňe 5 kilogram unyň satylýandygyny aýtdylar diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gidlinlik şertinde maglumat beren habarçy 5-nji sentýabrda gurrun berdi. Belläp geçdik Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda her aýda adam başyna 5 kilogram yerli un ýeňillikli bahadan ýagny 1 kilogramy 1 manatdan satylýar. Bu un hususy eýçilikdäki sowda nokatlarynda 1 kilogramy 5 manatdan bahalanýar. Ýöne habarçy döwlet eýçiligindäki dukanlarda ýaşaýjylaryň 5 kilogram yerli unyň gapdalyndan zaýalanan ýa-da möhleti geçen azyk we senat önümlerini satyn almaga mejbur edilýändigini, ýogsa olara unyň satylmaýandygyny hem bellidi. Bu gezek her hojalyk unyň ýany bilen yerli kartoşkanyň 2 kilogramyny satyn almaga mejbur edilýär. Onuň içine zaýa, çüýrep, erap başlan kartoşkany hem salyp bir paketden berip durlar diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä döwlet dukanynyň işgärleri bu kartoşkanyň her 1 kilogram üçin ýaşaýjylardan 10 manat, jemi 20 manat talap edýärler. Ýöne hususy eýçilikdäki dukanlarda bu kartoşkanyň 1 kilogramy 7 manatdan satylýar. Şeýle-de bu dukanlarda ilat köpçüligi kartoşkany saýlap seçip satyn alyp bilýärler. Adamlar närazy, olar nägileliklerini açaçan aýdýarlar. Ýöne dukan satyjylary olary gulak hem asmaýar. Adamlar uny hususy dukanlardan satyn alsalar, mundan hem gymmada düşjekdigine düşünüp, alaşsyz kartoşkany satyn almaga razy bolýarlar diýip habarçy bellidi. Şeýle-de ol döwlet dukanlarynyň her biriniň öňündäki nowatlary serjant giyimindäki 2 harwynyň we raýat eşigindäki adamlaryň gözegçilik edýändigini hem aýtdy. Türkmen häkimetleri ýurtdaky un we çörek gytçylygyny ne tasdiklap, ne de inkar edip çykyş edýärler. Ýöne ýurtda dowam edýän azyk üçünçüligi bilen bagly problemalaryň fonunda prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 4-nji sentýabrda Türkmenistanyň sowda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrini wezipesinden boşatdy.